Vice-Prezident General Dostum'un metbuat vekili ve Awganistan'ın Milli Meclisi'nin agzasy deputat Beşir Ahmet Tayanç Türkmen-Awgan serhedinin gorağının gowşaklygyny aýtdy. Türkmen-Awgan serhedinden ýerak we neşe madallarynyň hem gaçak edilýän bolmanyň ahmaldygyny bildirip Tayanç şeýle dedi. Saraday Türkmenistan'da Sidot grubu harapkar goşanda mağdur muhaddirini makla ihtimalan salaw muhimmat buzatlanan maksa. Käbir bozmakar toparlar Türkmen-Awgan serhedinin Awganistan tarapynda hereket edýär. Bu toparlaryň ok ýara gaçakçylygy bilen hem meşgullanýandygyndan biz şüphelenýäris. Türkmen-Awgan serhedinde barýan ýagdaýdan biz hawatyrlanýarys diýip Tayanç aýtdy. Biz nigaranbys Saraday Türkmenistan'da şunday hakly bolardy bolsa Türkmenistan Awganistanyň içki meselelerine goşulmaýandygyny aýdýar. Öz betaraplyk siýasatyny ýöretýändigini bildirýär. Serhet ýakada bolýan ýagdaýlary özüniň türkmen resmilerine ýetirmegi gözüňde tutýandygyny deputat Beşir Ahmet Tayanç bellädi. Türkmenistanyň Awganistan barada öz betaraplyk siýasatyny dowam etdirmeligini ol öňe sürdi. Türkmenistanga aýtamyz, buradaki nümayendelerge aýtamyz. Türkmenistan şu özüniň şu siýasaty betaraplygyny mantıkda ýetirtilgen edi. Türkmenistan bilen Awganistanyň arasynda yüzlerçe kilometre uzap gitýän serhet bar. Serhedin Awganistan tarapynda da türkmen we özbekler gowçun bolup ýaşaýar. Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň agzasy deputat Ak Muhammed Nuri Tayançyň aýdanlaryny redetdi. Türkmenistan Awgan halkynyň durmuş ýagdaýynyň gowlaşmagy üçin kömek edýändigini deputat bildirdi. Türkmenistanyň ýaragly toparlar bilen hyzmatdaşlyk etmeýändigini deputat Ak Muhammed Nuri ma'lum etdi. Awganistanyň Faryab welaýaty goňşy ülkemiz Türkmenistan bilen hemserhat Türkmenistan talyplary ýarag berilýär diýilýär. Gepler biziň bazı millet wekillerimiz tarapyndan aýdylypdyr. Amma biz ony Faryab welaýatynyň geňeşi azasy hukmunda aýdy biljek Türkmenistan, Awganistan bilen hususan Demirgazyk Awganistanda ýaxşy rabitany biz bilen berkarar edip Awganistanyň ykdysady ösmesi üçin ýolda kelip otyr. Biz soňra aýdy bileriz. Yani Türkmenistan talyplara ýarag berýär we talyplary güýçlendirýär diýip. Biz bu mawzuwy öz adymyzdan, milletiň adrasyndan Faryab welaýatynyň ýaşaýjylarynyň adyndan kamilen red edibilýär. Deputat Ak Muhammed Nuri'nin aýdysyça Türkmenistan Awganistana öz goňşuluk hakyny berjä edýär. Türkmenistanyň Awganistanyň halky peýdalanyp gelýär. Türkmenistandan Awganistana hiç wagt ziyan yetmedi diýip deputat nagtady. Mana demir ýol açylışynda biz kança mundan faýda görýäris. Ya elektrik togany biziň geçirip mundan faýdalanyp otyarys. Tapi taslamasy diýeli, ýa şu gaz geçirişi taslamasy diýeli. Munyň hemmesi Awganistan üçin bir ähmiýetli. Şu mesele bilen bagly maglumat almak üçin Türkmenistanyň Kabuldaky elçixanasyna ýüz tutdyk. Ýöne türkmen diplomatlary maglumat bermekden saklandy. Taliban toparyny ok ýarag bilen öpjenediýänlikde arada görnükli meýdan komandiri Ismail Khan hem Türkmenistany aýplapdy. Ismail Khanyň aýplamalaryny Türkmenistan red edipdi.